Salam Atawatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 18-nji iýulyna aksanyna. Slovakiýa Türkmenistanyň gatnaşyklaryny işçiňleşdirmäge gyzyklanma bildirýär. Özbegistan 10 milliard dollarlyk akylly şäher gurar. 600 million dollarlyk hindi toýy. Real Madrid dünýäniň iň gymmat topary. Slovakiýa Türkmenistanyň gatnaşyklaryny işçiňleşdirmäge gyzyklanma bildirýär. Ozal hem habar berişimiz ýaly şu ýylyň 16-17-nji iýulyna Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornasary Ahmet Gurbanowyň ýoldaşlygyna wekilet syýasy geňeşmeler we iki tarapdan duşuklary geçirmek üçin Slovakiýa Respublikasyna saparda boldy. Saparyň çäklerini Türkmen wekileti Slowakiýanyň Daşary işler ministrliginiň döwlet sekretary Marek Eštok bilen duşdy. Slowakiýa we Türkmenistan ykdysady işçiňligi güýçlendirmek üçin hökümetara şertnama baglaşmak üçin iş alyp barýarlar. Daşary işler ministrliginiň döwlet sekretarynyň belleşi ýaly syýasy uğurlardan başga da ykdysady hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak ýollaryny gözlemek möhümdigi bellenildi. Biz Türkmenistany Merkezi Aziýa tewtinde strategik ähmiýeti eýe ýurt hökümine kabul edýäs. Şol sebäpden syýasy we ykdysady gepleşikleri gollamak we täzeden işçiňleşdirmek isleýäs diýip Marek Eštok bellädi. Duşukda hyzmatdaşlar bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny maslahatlaşyp talip haky maksatnamalaryny ulanyp Slowakiýanyň uniwersitetlerinde türkmen talipleri üçin bilim tejribelerini giňeltmek mümkinçiligini aralyp maslahatlaşdylar. Özbegistan 10 milliard dollarlyk akylly şäher gurar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň CNN Associated kompaniýasy Özbegistanyň Nurafşan şäherinde akylly şäher taslamasyny durmuşa geçirmäge gyzyklanma bildirdi. Bu barada Daşkent oblastynyň hekimligi habar berdi. Baş müdir James Haber'ın ýoldaşlygyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň CNN Associated kompaniýasynyň wekileti Daşkent oblastynyň hekimi Zoyir Mirzaýew bilen duşdy. Bu duşukda Amerikan kompaniýasy Nurafşan şäherine 1600 hektar meýdana akylly şäher konsepsiýasyna laýyklykda täze şäheriň taslamasyny ködürledi diýilip medeniýet beýanatyna belenildi. Akylly şäher taslamasynyň umumy bahasy 10-15 milliard dollara deňdir. Onuň durmuşa geçirilmegi üçin 15-den gowrak maýadaryň çekilmegi meýilleşdirilýär. İlkinji tapgyrda yerli çyýgmalan ýokary hili we arzan guruluşyk materiallaryny öndürýän zawody gurmak gözüňde tutulýar. Şeýlekem bu täze şäherde döwlet kärhanalaryny we guramalaryny lukmançylyk we bilim edaralaryny yerleşdirmek, şeýlekem senagat zowluklary we technoparklar döretmek hem teklip edildi. Duşuň jemleri boýunça maslahatdaşlar hyzmatdaşlyk boýunça ähtnama gol çekişmek çözgüdi kabul edildi. 600 million dollarlyk hindi toýy. Aziýa ikliminiň iň baý adamy Hindistanyň raýaty Mukesh Ambani kiçi ogly Anand Ambani'ni öýürdi. Hindistanyň taryhynda iň gymmat nikah toýy amala aşyrly. Mukesh Ambani'niň ogly Anand bilen onuň ýan ýoldaşy Radhika Merchantyň nikah toýy üçin 600 million dollaryň sarf edilenligi belenilýär. Bu nikah toýy bir neçe aýlap dowam etdi. Nikah toýunyň özü bolsa 14 000 adamyň gatnaşmagyna 3 gün dowam etdi. Oňa Hindistanyň premier ministri Narendra Modi, Britan siýasatçysy Boris Johnson, Kardashian gyzyganyr, boksçy Mike Tyson hemde Bollywood'un meşhur aktýordyr, aktrisalar gatnaşdy. Bu nikah toýy üçin kiçijek şäherçe döredildi. Ol 100 000 gül hemde 60 tane dürli haýwanlaryň heýkelleri oturdyldy. Bu şäherçäni bezemek üçin 3 hepde gerek boldy. Anand Ambani Mukesh Ambani'niň 3 şagasynyň iň kiçisidir. Ol Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň meşhur Yale Üniversitetini tamamlady. Onuň ýan ýoldaşy Radhika Merchant bolsa New York Üniversitetiniň uçurumy politolog diplomynyň eýesi we Hindistanyň milliarder Encore Healthcare kompaniýasynyň eýesi Viren Merchantyň gyzydyr. Anand Ambani we Radhika Merchant häzirki wagtda kakalarynyň kompaniýalaryna ýoldaşy wezipelerinde işleýärler. Anand Ambani'niň kakasy Mukesh Ambani öz kakasyndan galan Reliance Industries Limited kompaniýasyna ýetçilik edýär. Anand çağalygyndan bäri asma keseline ejir çekýär. Ol bu kesele garşy görüşmek üçin kabul eden derman serişdeleriň hasabyna ýygyderli semreýär we häzirki wagt 200 kilograma bardy. 28 ýaşyndaky Aziýanyň iň baý adamynyň miras düşer Anand tebigat bilen gyzyklanýar. Onuň pilleri bolan söýgüsi has uludur. Tebigatdaky ýawany haýwanlary gorumak maksady bilen Jannagar şäherine 1,12 hektarda uly merkez döretdi. Real Madrid dünýäniň iň gymmat topary. Meşhur Fransuz futbolçy Kylian Mbappéni
düzümine goşan Ispaniýanyň Real Madrid topary dünýäniň iň gymmat futbol kluby boldy. Bu barada Brand Finance maslahat beriş kampaniýasynyň taýýarlan futbol klublarynyň reytinginde belin geçilýär. Şol sana görä Real toparynyň bazary bahasy geçen ýyla garanyňda 16 göterim artyp 1685 milliard euro deň boldy. Mundan ozal sanawda birinji orna bolan Angliýanyň Manchester City topary 1611 milliard euroluk bazar bahasy bilen ikinji orna eledi. Üçüncü orna bolsa 1542 milliard euroluk bahasy bilen Ispaniýanyň Barcelona topary barýar. Sanawda Manchester United topary we Liverpool topary 4-nji we 5-nji ornary eledi. Şeýle hem ilkinji 10-lukda Germaniýanyň Bavaria, Fransiýanyň PSG, Angliýanyň Arsenal, Tottenham we Chelsea toparlary bar. Şol urbaqdyk dünýäniň iň gymmat topary bolan Real Madrid kluby öz düzümine Horvat futbolçy Luka Modric bilen bolan şertnamasyny 2025-nji ýyla çen uzatdy. Ispaniýanyň Real Madrid topary 2023-nji, 2024-nji mövsüminde Ispaniýanyň çempionu bolduk ýa-da UEFA Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna siz ýetirmesen habarlar müşlerden barat. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşta bolun.